Balkan vilayetinin Türkmen başı şehrinin hakimiyetleri tamdırları yumuryarları, hakimiyet vekilleri bu çarelerin gaz tışıtlamak ve atmosfera zınırlayan metan gazını adaltmak maksadından uğralayandığına idiyarları. Devlet dukanlarında un ve çörek yetmezçilerinin yitileşen mahalına gavat gelen bu yağdaylar bari da Adatlık Radyosu'nun 29 29. noyabrda sevitten maglumat berdi. Qaraniin chagirini etirab ve oba yelerinak sağlok oylorini mekteplerde ve xozolok oylorini ulanulayan qazi incamlar chundini bir no koddon qazi vermek hem godenguni tutuniyar. Shilidi hazir bir mung kup qazi chun 20 manat tolog alinyar. bu tologi hem qaytadan fer etmig godenguni tutuniyar. Dip yağdaydan habarlı Türkmen başlı yaşayıcı anonim şertte habarçiimizda gurrun berdi. Çərənin çəgində tamdır çörök bişirib satyan telekeçilerin tamdırları yumrulup ruhsat namaları ellerinden alındı. Bundan başqa da çörök bişirib satma üçün niyetlenmedi kocoluk tamdırları hem dolu yıkıldı. Buların arasında hoğlu caylarda ve köpkatlı cayların yanındakı yanaşık yerlerde gurulun tamdırlar bari. Yaşayıcılara şehir qaz, üpçünçülük edarası ve yanına karşı gürlük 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 berilen rohsatnamalarin öz buyucini yitirendigi aydilip, rohsatnamaları ellerinden alindi. Olorun gaz hasaplayıcıları gazdan ketilip ayrıldı ve gaz turvaları yöriyte seriştevlen kevşirlendi, deyip yerli yanşaycı aytdi. Hakimetlerin bu çareleri şehirde çörük, bişirip satyan telekeçilerin onlarcasının öz işini toh tutmağına ve yüzlerce ayalgayının işsiz qalmağına getirdi. Şeherin bazarlarini, dukanlarini, qızın tamdır çörüğüvlen ipçin ediyen... o to dogruy tilikçisi we olorun ayal 215 töwürügi issiti issiz galdy. Dip ýagdaýdan habarly yerli telekeçi anonim şertde habarçymyda aýtdy. Mundan başga da hepdäniň başyndan bäri şäheriň baýdarlarynda, hususy dukanlarynda we marketlerinde tamdyr çöregiň gytçylygy hem ýitileşip başlady. Ýaşaýjylaryň we telekeçileriň ençemesi häkimet wekilleriniň bu çäreleriň sebäbi barady, resmi düşündürüş we resmi nama bermeýändigini aýdýar. Adatlyň bu ýagdaýlar barada şäher häkimliginden, polisiýa bölümünden ýerinde ýanyna garşy göreş gullugundan kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Ýöne tamdyrlary ýykmak çäresine gatnaşan häkimet wekilleriniň käbirleri bu çäreleriň gaz tygşytlamak we atmosfera zynglyan metan gazyny adaltmak maksadynyň ugral ýandygyna ýarlary. Çäreniň çägini etrap we oba ýerlerine saglyk öýlerine, mekteplerde we hojalyk öýlerine ulanylýan gaz enjamlary üçin diňe bir nokotdan gaz bermek hem gödüňe tutulýar. Şeýle-de häzir Türkmenistanyň 1000 kub gaz üçin 20 manat töle bolanyar. Hökümet bu töleği hem gaýtadan feretmegi gödüňine tutýar. Dip yerli yaşayıcı şəhər həkimliyinin aydan sözlərini titirlədi. Bellisək Türkmenistanda yaşayış və durmuş maqsatlı detxanların, şolsanda yaşayış cəylərinin, çağalar bağlarının, mektəblərin qaz übçünçülüğünün yağdayıb, her yılın qış basında yaramadla şiarı, ilatın qaz übçünçülüğünün ençəmə sağıtlap kesilməq ilə bağlı yağdaylar yıl-yıldan yüzə çıqyarı. Qalı versədə enerji seri işlələrini bay Türkmenistan, yanıç energetika desxalarından sızıb çıqyan metan zıngındılar vilən Xwanı xapalamakda dünya yourtlarının arasında öngü saylanyarı. Yönü yaldaylara sin edyen yerli sinçi anonim şertta xabarçimda beren maglumatında metan zıngındılarının tamdırlardan yadı durmuş maksatlı deshalardan dəldi yourdun yanıç energetika deshalarından sızıp çıkyandığına ünsü çekip şeyle dide. Çaranın tevavini belli bir derecede qatıq sitlamak tağallası deyip aydıp bolur. Yönü munun itaati vəvi, devlet tukanlarına iverilən uunun telekiçiləri, bi kanun tatilmağının ıgna almaq yali volp gurdinyar. Dip sinçi aytdı. Bellesek son kaylarda yurdun dövlet dukanlarında on ve çörök yetmezçiliği yitileşiyar. İlata 10 payları kadalı paylanınmayar. Kavir sevitlerde 6 ay çemesi giyiciktiriliyar. Çaklı möçörde satılayan ardan çörök yaşayıcıların ehlisine yetmeyar. Gali verse de oktyabrın ahirinde aşavata kabarçılarımız paytahtın dövlet dukanlarında adık paylarını dukanların arka kapısından hususiyetçilere satmak tecrübesinin mövcudu yandini habar verdiler. Türkmenistan'da hakimiyetler tamdırları yıkmak ya da tamdır çörüğünü bişiriyenlere qarşı görüşmek çarelerini mundan ozolki yıllarda hem amal edip dilere. 2021. yılda Balkan'ın hakimiyetleri dukanlardaki uun ve çörük yetmezçiliğini tamdır çörüğünü bişirip satyan rayetlere qarşı görüşmek bilen çözmeye çalışıp dilere. Türkmen hakimiyetler ve meyze ferişteleri tamdırların yumrulma ve onun sebepleri şeyle de dukanlardaki uun çörük yetmezçiliği var da havar Yeah. Mar vilayatynyň bayramaly türkmen galaby we ýol tun etraplarynyň oby ýerlerini gemrejileriň alakalaryň köpelmegi ýerli ýaşajylary aladalandyrýar. Tebitde dowam edýän goraqçylygyň hem-de güýüp paslaryň ahyrky günlerini adaty bolmadyk ysyk howada gemrejiler hojalyk jaýlaryna hem-de maliýa aralaşýar. Alakalar jaýlary we ekinleri zaýalaýar diýip bir sewit ýaşajy saýdýar. Ýokun skeseler geçirji gemrejiler hojalyk jaýlarynyň düýbünü köwýärler, ýerde minlerde hiňe ýaýarlar, maliýa düýbünü gazyp tümmekläp gumy ýüşürýärler. Alakalar jaylaryň düýbünü gadyp uly ziýan ýetirýärler diýip beýleki bir ýaşaýjy ýaýdyar. Oba ýaşaýjylary gemirijilerin köpelmegine garşy öz başlyk çykylga tapmaga çalyşýarlar. Biz bu alakalary tutmak üçin hinlerini suwy berdik. Suw warsa howa ýetmän demegip tasarik çykaryptyk. Ýöni hinin giris çykyşlary köp bolmagy çemeli. Nasos bilen yarım sağı töbürüğü su aktırdım. Emma hinin belik risklerinden su çıkayansa, yasa buturun zayimin bir divarında zayryk emele geldi. Sağlarym ylgap da sary çykdylar. Diýip bir sewt ýaşajysy gurrun berýär. Yerli ýaşajylar döwlet arasdaşlyk we keselleriň ýaýrmagyna garşy göreşmek gurlugynyň gemriji ýlatynyň köpelmegine garşy çödügüt hödürläp bilmeýänligini aýdýarlar. Hünärmenler gurak howa şertlerini gemrijilerini ýmit gödlegini ýaşaýyş çaýlaryna aralaşýan Şu günler ýurdun gün orta gün adatdan da şary howa şertleri gurakçylyk güýdün ahyrky günlerini adat bolmadyk ýa howa, tozonly ýelin howa xasa bolnyar. Xowa maglumatlaryna görä bu sebäpde temperaturasy 27-28-nji noýabrda günnäýlerini degişdirdi. 25-20 degradusa çeni ýokur galdy. Sebäpde soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri gurokçuluk dowam edýär. Howan qoroqçulyk koloniasyň çöldü çölde ýymağa gatatman adamlaryň ýaşaýan ýerlerini hatda öylörüň içine girip başladylar diýip Maryaly ýaşajy zara edýär. Hada Türk radiotynyň yerli habarçysy feýdäde gemricilikleriň ýaýramagy barada maý aýynyň axyrlaryndan wara habar berip gelýärler. Alakalaryň köp fermewi hututan we obahçylyk ekinleriniň ösüşüne we goýuk baqçy xatlyna yaramaz täsir edýär. Ekin meýdanlaryny hem gatdy daýryldylar. Alaklar gazyp bilen ýerlerini gazypdyrlar. Hususy milläk yerimi güýzdik gurunja ekipdim. suv tutsam, mening millegimdagi suv alaqa hinnerning usti bilan qo'ngsining millegini tiqyar. Alaqalar qo'ngsi bilan mening aramda tunel atibdirlar. Diýip bir daýxan gurrun berýär Türkmenistany häkimetler munda dol şäher ýerlerini we etraf merkezlerini ýetekçi ýetlerden we pişiklerden arasalama kampaniýalaryny alyp bardylar. Marly ýaşajylary hojalyklarda pişik saklamak täbirin soňky ýyllarda aradan aýrylyp barýanyny, pişik saklaýan hojalyklarda syçanlaryň adalyanyny aýdýarlar. Adatlyk radiosu gün orta gün nogor täwirtdirdi alakalaryň köpürmegi boýunça Marynyň welaýet häkimliginden hem de döwlet arassyçylyk we keselleriň ýerimagyna garşy göreşmek gurulugynyň kommentary alyp araşçylar Gazada kyarışygyň möhletini onuň ahirki gününe uzaldmakçy bolýar. Ýene bir zamun alşygy meýleşdirilýär. Halkara araşçylar çärşänme onu abaşy we Ýewropa bileleşigini tarapyndan terör gurma süýüp kietdirmek hamasyny boşadylýan Palestin tostollaryny öwüdine zamunlary erkinlige goý bermegi dowam ettirmegi hem-de Israýlyň hawa we gurýer hüjümlerine mundan bäri arakyf bermegini umyt bildirip ýarşygyň möhletini uzaldmagyň üstünde işlediler. Ýoksa onuň möhleti bir güniň içine tamamlanar. İsrail zamunlanan adamların son kuunlarda boş odurmağını bildirdi ve Hamas yesiler azad etmeğini devam ettirse özünün yaraşığı saklacaktığına itti. Yönü onun beyleki bir başmaktadı. Ekstremist topar yok etmeklik elden giderliyen bolp biler. Braudin İsrail zamunlanan 12 adamın Hamas tarafından erkinliğe goyverlerine itti. İsrail bilen Hamas arasına kıncık yaraşık 28. noyabırdı. Yaraşığın 5-ci gününü hem saklanılıp qalını. Cengçi topar zamun alınan adamları boşaltmağı devam ettirdi. Washington hem Israilin eger ol hücumlara qaytadan başlasa, Asuda Palestine rayetlerini xas onat qorunmağı çün batış etdi. Israil Palestin tutsoğuları bilen zamun alnan adamların sonkı alış çalışmasını özünün on rayetinin hem de iki daşar yurt rayetinin erkinliğe goyberlerinin aitdi. Şeyle de Israil ve Hamas 28. noya vırdı. Eskerler ve cengçiler demgazık gazada birek birege oda çanlarına yaraşığın çınakay bozulmağı boyunca birek birege ayıpladılar. Bu aralıkta Abaşa Senatına Israil ve Ukrayna yardımları boyunca ses berişliğe garaşlayar. Abaşa Senatı önmezdaki hepte yali yakin vaktı Israil ve Ukrayna yardımlarını hem öde üçün alyan buqça qaramağa başlar deyip senatdaqı köplügün lideri Chuck Schumer 28-nji noyabrda jurnalistlara aýtdy. Men olary öňmüzde kapten Ethiopiýa Sosialist Partiýasy goldaw bilen maslahata goýurun. Sebäbi şol bu işi bitirmegiň ýeketäk ýoly bolup durýar diýip Schumer öýüniň hepdelik metbuat ýonuna aýtdy. Biz öňmüzde kapten Ses berişligiň boljagyny umyt bildirýäris. Hawa plan şeýle diýip ol belledi. Schumer ferhet gowpçulygy çäreleriniň maliýeleşdirilmegi boýunça ulalaşygyň gazanylmady yardım taslamasının zerur olup yan ona itti. Prezident Joe Biden geçen ay 61,14 milyar dolar müsbürnek Ukrayna yardımını hem de 14,13 milyar dolar müsbürnek Israel yardımını öde için anayan 105 milyar dolardın qorak qorunuş yardımı xayiş namatını kongresə iyi Yönü yani bu xayişin önü petikli qaliyar. Bu yaqdayı bolsa esasan respublikanların yol başlığına qi, vikiller öyünün yanı Ukrayna dəl, Dinge Israel yardımlarının ödüçüni alyan kanun taslamasını qabul etmeginden sonra Ukrayna boýunça maliýe yardımlarının asra qabul edilip bilinmeýiligi barasını aladalar düzýär. Birleşdirilen yardım Haýyşynyň wekiller oýuny haýp köp kynçylyk bilen ýüz-ýüz bolmagy mümkin. Ýöne Palatanaň sözüti Mike Johnson bayramçylyk möhümünden öň kongressiň Israel we Ukrayna boýunça yardım taslamasyny kabul edip biljekdigi barasyna özünün önemli we optimist galyany ony aýtdy. Ol kongresde Ukraina bilen Israýlyň ikisine-de yardım bilen üçin etmek boýunça gysgaçlyk duýgusynyň bardygyny sözüne goşdy.